Dörejilik toparlanan çykyşlary Türkmen halatynyň Milli Muzeyine emele gelen bayramçylyk şahatlygyny artdyrdy. Olaryň çykyşlaryna jany rowayatyň Türkmen halatynyň döreji taryhy beýan edildi. Seriyeniň açylış dawrasyna mejlisiň başlygy, ministrlikleriň we pudoklaryň dolanýaş edaralarynyň, daşary ýurtlaryň we halkara guramalarynyň Türkmenistany işleýän diplomatiýa wekilhanalarynyň ýolbaşlary, medeniýet, sungat işgärleri, jemgyýetçilik guramalarynyň wekilleri, talip ýaşlar hemde ýurdumynyň ussat halçylary şeýle-de daşary ýurtly mihmanlar gatnaşdylar. Bayramçylyk münasibetli gurulan şäherler milli mirasymyzy wagt etmek, giň jemgyýetçiligi ýurdumynyň gazananlary bilen taňyşdyrmak şeýle-de daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen gatnaşyklary ýola goýmak üçin oňun mümkinçilikleri döretdi. Hemmeler hormatly prezidenti bilen dawratnaşlary iýeren gutlagyny unuň bilen dinlediler. Gutlagda asarlaryň dowamyna sünnälenip hiç bir halkyň gaýmegdemeýän milli aýratynyklar bilen türkmen durmuşynyň aýrylmaz gymmatlygyny urulan hallar, öýlerimiziň ýaraşygy, törlerimiziň bedegi, göwünlerimiziň gowunjy bolmak bilen dünýäde iqrar edilen şol sanyna Birleşen Milletler Guramasynyň bilim, alim we medeniýet meseleleri boýunça guramasynyň adamzadyň maddi däl medeni mirasynyň sanawyna girdilen ajaýyp sungat ýadygarlygydyr diýip bellenýär. Nepissigi, iňçeligi, ýüpek ýaly ýumşaklygy, durly öwüşgüni, lowurdusy, gözüňi gamaşdyrýan owudanyň bilen göreni haýrany goýan hallarymyzda halkymyzyň ähli ajaýyp häsiýetleri, milli aýratynyklary diline, sungatyna asarly däp desturlaryna bolan eýsini söýgüsi jemlenendir diýip döwlet başlamy gutlagyny noktaýar. Seriyeniň şäherlerine Türkmen Haly Döwlet Birleşiginiň halçylarynyň dokan, Türkmen halkynyň gadymy we öýelboşly sungatynyň ajaýyp eserleri bilen bir hatarda döwlete dakylly bolmadyk pudogyň iri kärhanalarynyň biriniň awadan haly açyk konuşly paýdary jemetiniň gadymy usullary bilen häzirki zaman tehnologiýalarynyň utgaşdyrmagyna taýýarlan döwrap haly öňümler görkezildi. Halkymyzyň ajaýyp milli sungatynyň iqrar edilmeginiň, oňa hormat goýmagyň nişan hökmüne geçirilýän bu bayram çeper elli halçylaryň zähmetine berilýän ýokary bahadyr. Ussat halçylar ihlasly zähmet bilen ajaýyp hallar döredýärler. Şunuň bilen baglykda bu bayram amaly haşam sunatynyň milli görnüşleriniň we halkymyzyň nesilden nesile geçip gelýän medeni ruh gymmatlyklarynyň gorulyp saklanýanynyň aýdyň suwtnamasydyr. Halçylyk sunatynyň halkymyzyň dünýä garaşyny, taryhyny, häzirki döwürne bu ýysanjyny we nurany geljek baradaky ajaýyp arzularyny özüne jemleýänligini bellemek gerek. Sünnänilik bilen dokalýan haly göýleriniň garasy beýtarap atamyzyň döwlet nişanlarynyň esasy bedegine öwürilmegine çuňur many bar. Türkmen halkynyň agdyberligini we bitewligini alamatlandyrmak bilen bu nişanlar gadaklanmalary kämilleşdirmeň bedentliklerine ýetmek hyzygyny äşkar edýär. Şeýle-de 2016-njy ýylyň sentýabr aýynda Aşgabatyň halkara howa menziliniň binasy ýolagçy terminalynyň üçegine Haly gölüniň ýerleşdirmegi bilen iň uly Haly göli hökmünde Guinness rekordlar kitabyna ornaldy. Muzey bilen ýanaşyk meýdançada ýaýwanlanan owanyň her bir kunjagynda halçylaryň iňçe we döredjilikli zähmeti, haly dokolşunyň ýygyk därligi şöhlenendirli. Telekeçeden anlaryň sergide görkezýän sowgatlyk öňümleriniň toplumy, haly göýleriniň faýdaşygy, nepisligi we aýratyn çeperçilik şemeleşmeleri bilen serge gelýänleriň ünsün çekdi. Häzirki wagtda öz işiniň hakyky uswatlary, milli däp desturlary munasip dowam edýän diýenler häzirki döwrüň talaplaryna tiz seslenmek başarýarlar hemde halçylyk we fiýahatçylyk pudoklarynyň üstünligine uly goşun goşýarlar. Özbekistanyň we Awganystanyň gelen mihmanlar tarapyndan sergide görkezilýän öňümleriň hataryna nusgaw göllü we durly şekilli hallar, şeýle-de güwürçekli hallar bar. Olaryň arasynda gadymy türkmen hallarynyň gaýtadan dikeldilen nusgalary esasyna döredilen täze nepis konuşlarynyň, şeýle-de kulalçylyk öňümleriniň hem bardygyny bellemek gerek. Sonra hormat prezidenti bilen permanyna laýyklykda garasat hemişere beýtarap otamyzyň milli halçylyk sungatyny ösdürmekde, halkymyzyň bu ýysanjyna urulan türkmen hallarynyň gözelligini, nepsligini dünýä ýaýmakda hala çeper nagşlary salmakda bitiren uly hyzmatlar üçin hemde köp ýyllaryň dowamyna çeken halal we ihlasly zähmetini, hüner uswatlygyny nazara alyp, şeýle-de türkmen halatynyň bayram münasibetli Türkmenistanyň at gazanan halçy diýen hormatly adam nasip bolan halçylary tiýerlemek dawrat geçerli. Hormatly adam nasip bolanlar milli mirasymyzy gorap saklamak we üstünmek baradaky ýadows aradalaryň döwlet siýasatynyň esasy urlarynyň birdigini bu ýysanç bilen belediler.
Olar döredijilikli zähmet çekmek pawatda zerur şertlaryň gadymy sungatyň iňçe täýärlerini geljekki nesillere ýetirmek we zekine halçylary taýýarlamak ugruna ähli mümkinçilikleriň döredilendigine ýa-da ünsürýän üçin hormat prezidentimiz arkadaly Gahrman Serdarymyza hem-de türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyza tüý sürekden hoşallyk bildirdiler. Daşarurtly hyzmatdaşlar bilen giň medeni we sewda ykdysady gatnaşyklar milli halçylyk sungatynyň ösdürülmegine, el halarynyň üýüzboşly aýratynyň wagt edilmegine möhüm ähmiýet ýedir. Nesilden nesile geçip gelýän ruh gymmatlyklaryny aýagly saklamak maksady bilen täze taryhy döwrümizde dünýäniň medeni mirasynyň aýrylmaz bölegine urulan gadymy sungatymyzy mundan meýlekde ösdürmek ugruna giň gerimli işler amala asylýar. Türkmenistanyň at gazanan halçysy ýa-ni hormatly adamy nasip bolan dinanlar şular ýaly döredilýän şertler mümkinçilikler üçin hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymyza hem-de türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyza alkyş hem hoşallyk sözlerini aýtdylar. Mehriban adamlar, hormatly kardeşler, siziň hemmeňizi ýurdumyzda giňden bellenilýän türkmen halkynyň bayramy bilen tüý sürekden gutlaýaryn. Men bugün hormatly prezidentimizin Arkadaly Gahrman Serdarymyzyň şahsyr paýyna münasip boldum. Meniň muňa begenjimiň gugonjymyň çägi ýok. Bir karar döwletiň täze eýýamynyň galkynşy döwrüni, ýurdumyzda halçylyk sungatyny çeperelli denanlarymyza uly sarpa goýulýar. Ine mamalarymyz halçylyk sungatymyzy sünnäläp şuna ýetiripdirler. Onu ösdürip we kämilleşdirip geljek nesillerimize ýetirip dowam etdirmek bolsa biziň borjumyzdyr. Gahrman Arkadamyzyň Canly Rewayet we Arşyň Nefislik adly kitaplary biz halçylaryň ýan kitabydyr. Biz halçylar üçin halipamyz Türkmenistanyň at gazanan halçysy Oglyerek Berdi Muhammedowa maşgala mukaddesligini, çağa terbiýesini nusgalyk mektepdir. Men hem usta halipamyzyň ýolunda dowam etdirjekdigimi, giýjäm günni edip zähmet çekjekdigimi inandyrýar. Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyzyň, Arkadaly Gahrman Serdarymyzyň janlar sag, ömürler uzak, işler rewaçy bolsun. Hormatly adamlar, mehriban halyçy gelin gaýyrlar. Men bugün iň bagtly denan, hormatly prezidentimiziň şahsyr paýyna münasip boldum. Men öz ýürek buýsançymyň gazal bilen beýan edýärin. Bir karar ýurdumyza adamyz arşa galyar, halçylyk sungatymyz dowam bolýar. Halçylyk sungatymyz dowam bolýar. Hay alle amcan alle Gahrman Arkadamyza, Arkadaly Gahrman Serdarymyza jallary sag, ömürleri uzak, bilent başlar aman bolsun. Men halas seper halçylyk karhanasynyň halçysy Jeren Taňryberdiýewa. Men şu gün iň bagtyar zenan hormatly prezidentimiziň şahsyr paýyna eýe bolmak bagty maňa müýesser etdi. Mehriban gelin gaýyrlar, edip kardeşler, siziň hemmäňizi türkmen halkynyň bayramy bilen tüý sürekden gutlaýaryn. Hormatly prezidentimiz biz halçy denanlara uly hormat goýýar. Täze döwrebap karhanalary, önümhanalary açyp bize işlemäge amatly şertler döredilýär. Anha biziň halas seper halçylyk karhanamyzyň täze binasy muňa şaýatlyk etýär. Her ýyl ýörüýte bayram belläp, şahsyr paýyny ýapyp biz halçy gelin gaýyrlara mundan beýlägem zähmet çekmäge ruhlandyrýar. Biz halçylara görelde mektep bolup durýan Halipa halçymyz Türkmenistanyň at gazanan halçysy Oglyerek Berdi Muhammedowanyň ýolunu dowam etdirip, halçylyk hünerini ýaş nesillerimize ýetirmekde güýç gaýratymyz gaýgyrman zähmet çekjekdigimizi inandyrýar. Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyz we Arkadaly Gahrman Serdarymyzyň janlar sag, ömürler uzak, işler rewaç bolsun. Günün ikinji ýarymynda Türkmen Hally Döwlet Birleşiginde Türkmen harşyna atlanyň bütün dünýä jemgyýetiniň 24-nji mejlisi geçirildi. Dünýäniň ilmi we işegur wekillerini, sungat eserlerini, gadymy nusgalary toplayan alimleri, dörli ýurtlaryň harşyna atlaryny bir ýere jemlän halkara dönemiň nowatdaky mejlisinde Türkmen harşylyk sungatynyň taryhy, häzirki döwri we geljeki ösüşi baradaky çykyşlar dinlenildi.
Çıkışlarda Türkmen haratynyň müňlerçe ýyllyk taryhynyň, oň göýlerini, halkymyzyň taryhy döwürleriniň, medeniyetiniň we ruhy ahlakymmatlyklarynyň şöhlenýänligi bilinildi. El halasynyň otunyň usbatlary berqarar döwletiň täze ýamynyň galkyşdygynda dörejilik ýürgelerini üstünlikli durmuşa geçirýärler. Suratkeş bezegçileriň taýýalan nusgulary esasynda dokalýan owadan hallar ýurdumyzda gurulýan bilim we sport edaralarynyň, mihmanhanalaryň, saglyk goruş düzümleriniň we beýleki binalaryň bezegine urlýar. Häzirki zaman dokma önemçilik kärhanalaryna hallaryň ajaýyp görnüşler dokalýar. Bularyň ählisi döwlet tarapyndan edilýän aradalaryň netijesinde mümkin boldy. Halsyň otunyň ýygydaly ösdürmegi ýurdumynyň durmuş ykdysady taýdan ötüşiniň esasy ugurlarynyň biri hökmünde kesletlenenler. Bu çepertenetçiligi giňden wagt etmek gadymy hal nuskalaryny aýagly saklamak maksatdylan ýurdumynyň haçlyk buğdanyň önemçilik düzümleri de başdyrylýar. Täze çeperçilik haly kärhanalary işe girdilýär. Olarda haçlaryň netijeli zähmet çekmekleri we diň almaklary üçin ähli zerur şertler döredilýär. UNESCO-nyň bilermenler tarapyndan Türkmen haçlyk sunuwatynyň dünýäniň medeni mirasynyň bir bölegi hökmünde ikrar edilmeginiň Türkmen hallarynyň daşary ýurtlarda meşgullygynyň hassa artmagyny, giňden wagt edilmegini şertlendiren ýa-da Çıkış edenler gadymy däpberiň giňden wagt edilmegine Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyň äger tuly goşandynyň bardygyny hende el hallarynyň baky gözelligi baradaky janlar riwayat we arşyň nepitligi atly kitaplaryň bütün dünýäni bu gadymy we döwrap haçylyk sunuwaty bilen has içgin tanışdyrýanyny belediler. Türkmen halasynyň bayram münasibetli geçirilen serge hemde Türkmen halasynyň atlanyň bütün dünýä jemgyýetiniň 24-nji mejlisine atnaşdylar. Hormat prezidentimiň adyna ýyllanma kabul etdiler. Ondan milli haçylyk sunuwatynyň şöhratly däplerini ösdürmek uğruna tagallary bu podokda halkara hyzmatdaşlygy giňetmek babatda döredilýän amatly şertler üçin döwlet başlanmada hoşalyk sözleri beýan edilýär.